Global koronavirus pandemiyasının fonunda dünyada sosial aralığı saklamağa çağrış edilip, dürlü çäreler görülýän mahaly Türkmenistanda beýleki köpçülükleýin dabaralar bilen bir hatarda orta mekteplerde okuw dowam etdirilýär. Şol bir wagtda Aşgabatyň häkimetleri virus keselleriniň öňüni almagyň zerurdygyny aýdyp, orta mektepleriň muallimlerinden dermanlar üçin pul ýygnaýarlar. Şeýle-de olar okuwçylardan dezinfeksiýa serişdelerini ýanlary bilen mektebe getirmegi talap edýärler. Şu gün paýtagtyň mektep muallimlerinden derman almak üçin 8 manatdan ýygnadylar. Mektebiň okuw bölüminiň ýolbaşçysynyň tawşyrygy esasında bir okuwçy klaslara aýlanyp muallimlerden pullary ýygnap aldy diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy muallimleriň bir näçesine salgylanyp 9 aprelde gurrun berdi. Muallimleriň sözüne görä olar mektep ýolbaşçylaryndan dermanlaryň näme üçin alynýandygyny sorandy. Bilim resmileri bularyň virus keselleriniň öňüni almak çäreler üçin zerurdygyny aýdypdyrlar. Adatlyk radiosu howpsuzlyk aladalar sebäpli mektepleriň nomerlerini köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Şeýle-de Adatlyk radiosuna bu aýdylanlar barada değişli mekteplerden kommentari almak häzirlikçe başartmady. Bu aralykda Adatlygyň paýtagtdaky beýleki bir habarçysy 9 aprelde orta mektepleriň ençemesinde okuwçylara öz ýanlary bilen çyg salfetkany hemde aksalin mazyny hökmany ýagdaýda getirmeligi barada tawşyryk berilendigini aýtdy. Bular ýanlary bilen getirmedik okuwçylaryň mektebe goý berilmejekdigi hem duýdurylypdyr diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy gurrun berdi. Mundan bir gün öň 8 aprelde Türkmenistanyň Kronikasy neşri Aşgabatyň mektepleriniň birinde okuwçylardan dezinfeksiýa önümlerinden düzülen gutuýny ýanlary bilen mektebe getirmegiň talap edilýändigini habar berdi. 7 aprelde okuwçylara enatalaryny eltip bermek üçin ýörüte hat paýlandy. Onda enatalara virus keselleriniň öňüni almak boýunça maslahatlar berildi we okuwçylaryň koronavirus bilen kesellemegine garşy öz ýanlary bilen getirmeli gigiena serişdeleriniň sanawy ýerleşdirildi diýip neşir belleýär. Aýdylmagyna görä sanawda aksalin mazy, gulok arasalama üçin çöpler, el üçin sprey, çyg salfetka, gurok salfetka, termometr, sabun, plastik stakan we 5 sany maska bar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda COVID-19 bilen bagly görülýän çäreler barada dymmagyny dowam etdirýärler. Döwlet mediasy koronavirus sözüni bir näçe gede gönü we gyýtaklaýyn agdasa da bu meseleniň Türkmenistan bilen bolup biljek baglanşygyndan gaça durýar.